Türkmenistanyň terrorist hökümetine hyzmat edýän polisiýa işgärleri ýaşaýjylaryň ulanýan awtomobil ulaglaryny ýörüýte goýulýan ýerlerde goýmaklaryny talap edip, sebäpsiz ýere bahana gözleýändiklerini kamera düşüren watandaş görüň berýär. Bu polisiýa işgäri Aşgabat şäheriniň Kemine köçesiniň çatyryndaky Mully Täç Muradow 3/1 ýaşaýyş jaýlarynyň ýanynda gije sagat 10:30 döwregi ýaşaýjylara gyýgyryp, ulanýan awtoulaglaryny ýörüýte goýulýan ýerlerde goýmaklaryny talap edýändigi, egerde bellilen ýerlerde goýmadyk ýagdaýlaryna awtoulaglaryny polisiýanyň garamagyndaky ýerlere äkidip tutsak edilýändigi ve ol yerden iyidini almak üçin olsa 3000 manat jerimesiniň barlygyny görüň berýärler. Bu olsa terrorist hökümetiň ýaşaýjylaryň garşysynda bilkatlaýyn alyp barýan terrorizm hereketidiginiň ýene de bir gezek suwutnamasy bolup durýar.